Dykgat dykgat! Owadan daşary ýurda okamana gidýän oglan we gyzlara degişli şu wideo. Arasynda kanikula geleňizde ýa gutaryp geleňizde oba tozan, howasy ýakanok, tyr aljak, pogruşik aljak, şäherden jaý aljak, jyp aljak zat diýip ýa ýüz dollar 50 dollar getirseňiz ony magazin uzadyp şuňa bölek barmy diýmelermi? Ýa obada pizza dostawka barmy, pizza dostawka edýän barmy diýip soramalarmy? Onsoň kerpiç guýup okuwa gidenler nädip kerpiç guýýar diýip soramalarmy? Şo zatlary etmäň janym doganjyklarym. Eger etseňiz, sizi tanaýan bolsam, öň tanaýan öz oglanam gyzam bolsa, eşekli zatly suratyňyz bar bolsa men tiktoga goýjak. Üýtgemäň, hiçiňiz üýtgemäň. 100 dollara 50 dollar da gazanyp gelseňiz gün bereňzoý adamlara bara. Ne şeýdip gezýärler o arasynda da käbir muny gördüňizmi diýip ýa şortikli toýa barmalarmy. Aý kän muny sanap gutarar ýaly. Iň soňunda şu wideony gutarmakam bir atalar sözüni aýtjak. Itiň boýnuna göwher daksaň item aglar göwherem diýä erbet kommentariý ýazýanlaram gep eýesini tapar şolara degişli şu wideo üýtgemäň üýtgeseňiz aýdandyr.